Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Hemme zat normal. Ine Gruziýada iň senli aňyrbaşy ýerleri bärini inestrans basyp alypdy. Diňe inestransyň hasabyna, turistiň hasabyna çörek iýip otyrlar. Ýöne umuman erbet däl. Adamlaryň ýekejejiginden ses çykanok. Öz işleri bilen, turist bilen işi ýok. Hemme zat normal. Ýöne şu taýda daşary ýurtlary pul ýatyrýar, inwestisiýa edýär. Gaty kän zatlar satypdyrlar bular. Ýöne görmeliler. Bizem ine binalaryň hemme ýeri, her towlaryň söweşen ýerleri şular. Ine konkretno.